Adam 7'sinde de 70'inde de şodur diýip bize. Bu wada çelli. Yalan sözlük gelýärler. Bu ýaşdan soň meni öwrenip bilmen, men edip bilmen diýmek ilmi taýdan mümkin däldir. Bilimde bu ýagdaýa neuroplastisite ady berilýär. Beýnimiz beton ýaly gaty däldir. Hamir ýaly şeklini ütgetmek mümkindir. IELTS, SAT, daşgyrurt dillerini öwrenmek isleýärler üçin Marşahyryň aktasyny sır oku merkezi Elmadama size garaşy. Her täze zat öwrenilmezde beýni tok koyunny täze ýodajyklar dörer. Şol öwrenen zadymyz gaýtalap dursak bolsa, şu ýodajuk ulur aftobana urly. Hatda diňe öwrenmek bilen däl, hyýal etsegem bu ýodan aftobana urup bilýäs. Geçirilen gözlewleriň birinde hyýalynda penine çalýan kişileriň beýnindäki barmaklaryny hereket etdiren wagty işçeňleşýän ýerleri hakykatdanam penine çalýan kişilerin ka meňdeşligini görkezdi. Gepiň iskasy ýanka aýtşymýaly, bu men ütgäp bilmen, men öwrenip bilmen diýmek ilmi taýdan mümkin däldir. Sen diňeje ýanky ýodajugy ýeterlik derejede ýöräň ok. 30 günde 30 ilmi videolar bölümine başladım. Bugün 1-nji günde. Men aman hümme. Indiki videolarymda görüşýänçek, hoş, sag olun.